New York'ta Birleşen Milletler Guramasının Baş Assambleýasyna geçirilen maslahatda Karamdağ Berdimuhammedowyň goşadyrmak üçin näki parasatly çykyşyna üns beren jemaat bolmady. Dinlejisi juda az, taňlap duran boş zally diktatoryň çykyşyna el çarpyp goşadyrmak üçin gollaw görkezmek Türkmen delegasiýasynyň paýyna düşdi. Hukuk goraýjylaryň Türkmenistanyň halkynyň hak hukuklaryny goramak we ýurtdaky gün saýyn mewjalýan ykdysady krizise çözgüt tapmak baradaky edýän iýdigiderli çağırışlaryna asla üns bermeýän Haramdağ Birleşen Milletler Guramasynyň beýik münberinden dünýä döwletlerini hemde Birleşen Milletler Guramasyny dünýä meşhurundäki meseleleri ýagny Aral deňzine, dünýä siýasatyna we ykdysadyýatyna degişli bolan problemalaryň çözgüdini tapmaga çağırdy. Diktatoryň bu çykyşy Türkmen aýtmyşlaryň götü kül üstüne göwni kapdagyna diýleni boldy. Dünýäniň öňde barjy döwletleriniň baş tutanlarynyň Haramdağ Berdimuhammedowyň çykyşyny dinlemekden yüz öwrelligini ýumurlamak üçin Türkmen delegasiýasyna özlerine üns çekdirmek üçin daşary ýurtlularyň öňüne boş wadalar berip özlerini güjeňlemekden başga ýol kalmady. Lapkeç halla ýygyna dolanan Haramdağ üç ullanyjy gullyklaryň gatnaşmagyna dört tigirli yeňil tehnikada ilata sirk oýnuny görkezdi. Türkmenistana gönüden göni harby howp salyp duran döwletiň ýoklugyna garamazdan hökmürawanyň ýara goýnadyp bolgusyz harby çäreleri geçirmegi onuň halkdan gorkusynyň barlygyny hemde ol öz gorkusyny harby çäreleriň üstü bilen ilaty gorku astyna saklamak isleýänliginden habar berýär. Emma inni halk Haramdağ Berdimuhammedowdan gorkanak, sebäp adamlar kul bolup ýaşamakdan halis ýadadylar we öz hak hukuklary üçin göreşmegiň zerurdygyny düşünýärler. Ey Ilahi Emine atlanalım